Ne hawalar gowulaşdy. Diýmek, bizem balkonda ekinlerimizi ekmeli. Ine biziň balkonymyz. Ine öňem bary ukrop petruşkamyzam bar ine geçen ýyldan galan. Ine e, ýaşyl reýhan bar. Şu ýerde käbir otlaram bar. Ine bärde limon bar. Indi nesip bolsa häzir bir gül ekjek. Ine gülüň dökünini aldyk. Ine gülüň ine nemesi tohumy. Onsoň e, neme bar bärde hyýar bar. Ýunus alyp görkez oğlum. Hyýar bar. Onsoň ýaşyl reýhan bar. Ine nesip bolsa bärik häzir şuny ekmeli. Ine şeýle görkezildi. Ha, bärde makulyň stakanam duran eken ha. Bu nähili ajaýyp. Amerikada makulyň stakany bar. Ine şeýle. Nesip bolsa, munam häzir aýrarys bir özi çykypdyrmy, Ýunus getiripdirmi ony bilemizok. Şu gün bardy. Ine nesip bolsa ine hawalar gowulaşdy Dewisde. Ine daşaryny görkezeyim gysajyk. Daşary ine. Bu miweli agaçlarymyz. Bunu palmiýalarymyz. Neýip bolsa bizem näme güýmenje bolýar. Öz balkondan otlaryňy kesip naharlarda öz başyna bir lezzetli diýin. Ötüňe ekipdik. Ine büýrem neýip bolsa ötüňe pomidor köp zadymyz bardy. Häzirlikçe hoş sag boluň. Neýip bolsa çykanda görkezerin.